Assalamu alaikum. İnternet platformalarının bizim yaşlamada ediyen täsiri aslında yani. Men videolarımda gatýaran adamlar we erkek adamlaryň gelejegi gyýdyňam geçmişiniň möhümligi barada şuň gaýtsak zatlam. Birinji belli geçetim gelýär, men videomy gatýaran adamlar wa ýagny köpsi gollu 25.000-26.000 like aldy. Maňa gollap ýazanlaryň kommentarlary 1000 like aldy. Ýöne hate ýazanlar wa menem olan käbirlerini tanayan profillerine geçip gördüm. Nähil obraz ýazyp barýandan bilýände как это звучит, men isteşim ýaly ýaşajak, sen oglanlara nähil gysaylamam öwretmese istem atmam isteşim ýaly durmuşum dowam etjek diýen ýaly düşünýän meni. Inni diýjek bolýandadım. Ede gaýtalayan men geçenki temamda hiç absolutno content goýmakam hiç kimiň gögünne degesim gelenok. Gidýän ýeke jödüm maşyn otlaýan baýyrlyga gidýän günni çünki daşlyga terediýänne her bir diýjek sözüm kimin göwürne degip biler diýäni, oý pikire gidýäni gowy filtrden geçirýän. Inni diýjek bolýanladym, egerde oglun bir gyzy alap, men sen öýlenir diýip öz maksadyna ýetýän bolsa, o gyzyň raspolajeniýasyny dabywatsy edýän bolsa, olar adam şu niýeti şoňa gara bolsa, olar ýaly oglanyň özüm gelejegi we çağalar bolmaly. Öz gelini olar, olar ýaladym durmuşdy hiç asan gowulyp görünok. Mala taba men gatnaşan adamlaryň arasynda şoňa niýetli adam bolsa, men ýüregimle ýa, men biläýdigim gün aram kesýän. Lişde men filosofiýam şoňa ýaly. Egerde arasy gyýyldara gara niýet bilen edýän oglanlar, men pikirimçe, daha şolar ýardam bilen gatnaşmalam däl, olar ýardam daha seňem arkandan erlet hereketler edip biler. Indi ýanky diýenim, ýene öyle gaýtalaýan, ýa düşünmediler, ýa da düşünmedik süreýärler. Barmajagyny bilýär bir oglany, barmajagyny ol oglanyň almajagyny bilýär. We onu da men şuň bilen wagt geçirsem bolýarda diýeni, şu da kamera bakyp tura. Hiç haçan wepali gelin bolmaýar. Hiç haçan inni ýanky tapawdyny gördüňizmi? Egerde ýangyşyp ýankyýalyk bir oglany özüne aldydan bolsa, olar ýalygyň normal aýal bolup ýanky ýangysyny düşünmek şansy bar. Egerde kaýasda kim hemmekden sorasaň men bilemokdum diýer ýöne niýetini öwrenmeli, onu menlik sebäp aýdyp geçer, nädip adamyň ýalanyny anyklamaly. We gatýaran psihologlar bar. Men psihologlar bir aýdypym gelýär. Türkmeniň baý milliligi bar, näçe müň ýyllyk taryhy bar. Türkmen soňky Hudaýa şükür soňky döwür iň gowy döwürde ýaşaýar. Ýöne öňkü taryhy alsak, tehnologiýalar ösmedik, şertler adamlar bir maşgala garaýyň içinde ýaşaýar, kanser ýok, peç ýok, gözeňe getirin. Ýöne onu da biziň menen şu psihologiýany halamok diýmende milliligimizi öňe goýan. Biziň baý milliligimiz şolar ýaly şertlerde de agzy bir maşgalany dowam etmek üçin näçe müň ýyllyň dowamynda sformirawatsa eden zat. Düşünýärmi? Egerde soňky döwür psihologiýa çykyran bolsa, ýankyýal TikTokda men ýumşak dilli aýdyn, oňşuksyzlyk köpelli, oňşuksyzlygym köpelli, ýaşlaryň arasynda maşgala boranlaryny. Bizim sizin psihologiýaňyzy işläňok. Ýene taryha gaýtmaly, milliligi öwrenmeli, çağalary, ýaşlary şoňun üçin çekmeli. Milli baýlygymyz, ula hormat goýmak. Şunlukda gatýaranyň temasyny men ýapýan, indiki temaga çykýan. Erkek adamyň gelejegi we gyýdyň geçmişi. Endi men suwut etjek, näme üçin gyýdyň geçmişi möhümdigini. Häzir men bir zat etjek, onu söýlepdiňden gon kommentariýa hate ýazmak üçin giýmän, soňra çendiňden pikirimi dogry ýetireýin. Erkek adam egerde bir baý maşgalada doglaýmasa, absolutno nol gymmatlykly doglýar. Erkek adamyň gymmatlygy ýok doglanmakdy. Ol gelejekde hünär gurmaly, ökdelemeli, pul gazanmaly, meşhur adam bolmaly, tam öz wasrebowny adam bolmaly. Erkek adam şoň üçin nol gymmatlykly doglýar. Aýal maşgala eýän doglanyny gymmatly doglýar. We wagtyň geçmegi bilen şo gymmatlygyny saklajak bolmaly. Endi men suwut etjek. Mysal üçin marketde bir marketde sen sowda etip böldüm diýeli. Süpürüji bolup, ýete bir 18 ýaşlygy diýeli. O godanyz süpürüji bolup işleýär. Ýani kafer eden adamlar gör bu nähil ajaýyp şunýal obodonly bilenim şeýle hünäri, mysal üçin süpürüji bolup işlemäni özüne neme görenok. Görýärmi? Erkek adam egerde oputy we jogapkärçiligi ady işleýän bolsa pikir edýär. Hiç şoňa tarap etmeýär. Gaş oglanlaryň gatnaşyp gelmeýär şoň ýaly bilen. Ýöne goýdaňyza getirip gyýdyň durmuşyndaky atmosfera akruşaýyny oglanyň näili. Şoň üçin gyýdyň geçmişi ören möhüm. Sebäbi gyýyn maşgala, ýa maşgala uje gymmatly doglýar. Bu wagtyň geçmegini onu ýitirse, ýitiren soň
ol uje özünün надежный kaptanını Sputnik olmak kuyunu yitiriyor. Absolutno yitiriyor. Indikçema internet platform olan bizim yaşlamada ediyen ziyani. Yağmur eline telefon alan, kayıt olan neyme görüyor, Instagram'a girip neyme görüyor. Raja men şu an Instagram'a giriyor na, tam bir super buy, super lüks maşin sürüyor, bir super ovodon. Ondan yankı alak yaşlar görüyor da Instagram'a girip köpeğinle alaşar, öz psihikana ziyan yetirmedik mümkün değil. Любой adam girende görüyor, biri senin dayo kaçok, biri senin pullu, biri senin eşinin markası o. Gıyıllarım şolar yarlar, düşünce bilen giydiyorlar, yankı oğlanlar görüyorlar. Mesela üçün yani maşgala olup toyeden yaşlar misal getirirler. Bir gıyız bardı ortaça bir oğlanı. Bizim köpüğümüz ortaça. Mesela üçün ben ortaça maşin sürüyen, ortaça kazancım var. Gıyınansak da ya beylensek de şey diye. 90% oğlan обычный ortaça oğlanlar. Ortaça maşin var, ortaça kazancı var. Plus minus normalince giyiniyorlar. Qalan 10% ultra buy. Inni yankı alaq ultra durmuşunu görkezýänleri görýärler. Onun yankı durmuşu çykdy. Bu merede mümkinçilikleri o internet pakaj da yankı durmuş ýoluna başlapdy aýdyk gelecek ömürde. Yankı ferediýä belli bir atnaşyny öz aralarynda görýärler. Internete girýär. Tarihi bir belli bolan käbir personajlar var, şey diýýär. Olan durmuşu, mesela üçün ýoluny plus minus hemmek eşit diýýärler. Yankı alaq gıyfer edýärdi. Vay bu gıyf şuny alaq durmuş alyp barda muňa soňky çykan telefony gurýarlar. Buny magazynyň açyşyna çagyrýarlar. Buly her hile baýraklar gowşurýarlar. Konkursdan ýeňçesi toýuşt ýaşlyk aňynda gidýär. Drobrmy bir fiýlenýär. Amen bolsa şuny ýaly gopaly gowaýal bolup durkan bul maňa nahar beşirdim, naharyň duýuny köpedipsiň diýär düşünýärmi? Ikellesinde yankı palonka gidýär. Toýuşt men näme üçin muňa nahar beşirdim maňa şu duýulýar. Ady bunya durmuş alyp barýar. Bulan bunyalar bonuslar alyp durmuşdan niye? Yankı mesele prosto ölçäp bolmajak derejede yaş maşgalalan arasyna ziyan ýetirýär. Gaty uly ziyan ýetirýär. Şu imенно şu meseleler indi men gyýlar bir gowlaýp hak aýtsak. Her bir güýçli oglanyň ýerinde bir gyýyz durýar diýerler. Ortada da başa vurmuz каждый успешный мужчина стоит женщина diýerler. Men şu urumuna aralaşan женщина, которая qow ayal bolly erne ya da своё время on taşlak gitdi-de erkek adamyň başga ösmekden başga ýol bolmady. Iki variantda da hökman erkegiň ösmegini ayal durýar diýerler. Men şu urumuna hökman näle köplü şeýler aralaşan. Indi erkek adamyň mysal üçin size telefonga çyhol getirdi. 5-nji çyhol men size bir life hak aýtjak. Wow diýär. Gelin Gülcemal ile uslovnu hobatlanan adam maksada diýeli. Neden tapdın sen? Bu prosto çyhol, amunyal satın almak gerek. Spasibo diýen ýa-da erkek adam bilen näme geçýär? Положительное закрепление. Гормональный всплеск kelletini. Oppa men çyhol alamda şuny reaksiýa berdi. Aýgyr men telefon alyp bersem näme bolýar diýip boldy gitdi ýa zaýaşyny. Emosiýaly. Indi kim sana maksat telefon almak. Şoňa alaýsan erkek adam prosto ýol öňe içi smaçyr bunu mesela şu alıp geldi qowja Samsung S23 ýa-da şu Samsung S25 тоже приличный telefon. Yani qıydam gördü internet platformasında bir gıyda tam S25 veripdirler ya da Samsung iPhone veripdirler. Yani kam diýdim sen ýolla şunu getirenin S23 mi bu S25 ulan berler diýdim. Ýakyn kelesinde näme diýär? Negativni zakrepleniýe. Toýst men şunça wagt işledim, men zähmedim, şu kazancym şunça zähmet bilen berkidildi. Oğlum en sonunda ben negatif duygalım. Bolu kellesinde psikologik zakrepleniýe gidýär. Inni şu adamı etmeler. Bu şey aralarına soğukluk giriyor. Gıyılara yankı lifehack oğlanlara da geldiğiniz için nahar etti mi? Bir täze nahar. Öwrün etjek bolup tagam füýji bolmasa da gara. Bum tagamyny görýär diýen. Bolu yankı bara indi ýene täze nahar öwrenjek bolýar. Ine dogry atnaşyny gyýdan oğlanyň arasynda lay. Şol adam sana gowzat etmek üçin bolu şu zakrepleniýe gitmeli. Şoň ýaly ýaşlan gelejegi diňe öňe we ýagty bolýar. Indi ýene maňa kommentarda bir 4-5 sana oglan heýet ýazypdyr. Sen näme gyýdyň geçmişi bolany näme ony akylly taraýar diýip bolýan. Men bir taýly masal getirjek. Gyýylan geçmişi barada biz maşina almaly diýýäs. Şonu gowy öwrenýär, tin kodny ýazýar, gowy hemme tarapyndan aýlanyp görýär. Men ýanky korobkasynda palonka görýän. Şo palonkany maşin satyn alamsoň
Gece tamam 15-20 min manatlyk çykdy etjek palonka. Menem şey diýen. Muň öňkeýesi mysal üçin maksat diýerler. Maksat atdylar men ýigren ora men prosta kelläm birinji gelen atdy diýenler. Допустим, men özüm tapdym şo palomkany ýa-da öz aýtdym rat üçin karap gözünde şunýalyk palomka bar gelecekde dög menem şey diýen. Ha, maksada tamam maşyn sürüp bilen o. Vot min sürüş tehnikam bilen şeýle bir şo maşyn gider öz-özünden karap gözünden zat bejerlik gider diýdim. Maňa samsukdyr edersiň gerek. Ýok, bu maşyny satlaran ýa giç palomkasy dögüler. Bu men şo çykdy jasaklar. Şunýagylmy? Näme üçin siz bir gyýdyň enatasynyň beren ýalňyş terbiyesi we şoň hasabyna alan psihikiski travmalaryny jogabyny siz çekmeli. Men maksadym biziň baý milliligimiz, maşgala opşustwa, maşgalaýny mysal üçin bir opşustwaň zdorowy ýeçeýkesi bolmagy, ýaşlar, oglanlar bir-birine prigodny adamlary saýlaşmagy we şeýdip agzy bir bolmagy men niýetim şol. Men diýjek zatlam şunu görýän ýaşlara peýdaly bolar internet platformalaryna azrak girin, sowukkanly seredin. O taýda köp zat ýalan, köp goýulýan owadan durmuş. Men dogry maýdy bloger bolup görnä, bloger bolsaň sana köp maglumat gelýär, köp ýerlerde aýlanýan görýän, absolutny ýalan. Adamyň internetde durmuşyny görýän, o bu 200-lüğüne diýen, absolutny ýalan. Men tek bu üçünji kontentim kän gydykly temalara adak geçjek. Nädip oglan gyýyz öz primärlik onu köp kişi yaptırdılar ýene bir tema da men şo şey diýjek, näde faýlama diýjek bolum mümkin ulugurlaýan sen o maňla edip ýatdylar. Elbetde maňla. On gurrumy ýok. Ýöne men pikirimçe sizin hiç işiniz öýde oturan närseniz ýasak gelip men maňlaýym da bolsa aýnadan adyr epesi pully şurda men baýak giderim. Onu näme üçin näre ulanýaňyz? Onu näme üçin işleýäňiz? Şuňamy? On özüňden maňlay diýmek, özüňden jogapkärçilik duýgusyny aýyrmak. Toýst, şey ansat bolýar. Psikologik bir özüň goraýar. Ay maňlay laýgat diýer. Öwrenmeli, taýin bolmaly. Şuňaňmy? Öwrenmeli, taýin bolmaly. Men berýän maglumatymy size müşahit bermez. Bir ekbire hormat goýaly we esasat baý taryhymyz, milliligimiz şo zatlara hormat goýmaly. O psihologiýa belli bir kruk adamlaryň öldürüjülerini, wagtlinçe effektler öldürüjülerini baýlaşdyrmak üçin tapylan zat. Esasy gymmatlyk, esasy işleýän jeýstwini gymmatlyk milliligimiz we daşarky güýçler bar. Daşyndan gelýän kinolardaky, multfilmlerdaky propaganda şekilleri bar. Biziň baý milliligimize ters gelýän. Olar on näme üçin edýär, näme bähwitler bar, o wideolarda men aýdyp geçen gyzykly bolar. Şol ýaly. Eger de halan bolsaňyz like basyň.